jaylar bir çıldığa öwürle. Doğan maňa sesin kesilip bölünýär. Oglanlar gijeke dukany öwürle. Öýe tarapyny daňymyz görünýär. Işykly ýarlýar taksiň içinde men gözümi ýumýan. Maňa degme dost men özümi bilýän. Işyklar bilen bir çyldyga girýän. Garaňkyda bas barýan. Düşümde bilemok nämede ýöne meni garaňkyda bas barýar der. Gejelere alyp barýar meni tripler asyz gämede näweli adamda palçyk bar adykda. Kim kimi terk etdi iň soňky çylykda. Gargalar uçdy men häzerim gışlykda onda da garaşýarlar soňky boşlugym ýok ýene ýygynar stres we ýürek dermanlar. Çaqylyk söz gelip gide mihmanlar çaqyşyp awranyp gide nykbalar ýaly bu ýalan. Assalamu alaykum oğlanlar. Bugün obzorda Tesla Model 3 Amerikan başga maşinlaryny tak obzor etme planlaşdyramak. Göni bu Kitaýsky zborka bolan üçin obzor edeýin diýdim. Hemem Tesla'nyň özüm halyan bu Tesla Model 3 yüze 3,5 sekund yüze galşy ki elektriçka maşinlary elektriçka mene halayan mene bilemok dvigatelyň конечно keypi başgaça elektriçkan keypin başgaça onda gaza basýan ses ýok hiçzat ýok güni uçja maşina güni uçja men ýa aýdan gördüm da azajyk öwrenşmeýän datlaryňa tam pоворотник zatny öwrenşmek sebäbi knopkada переключать edilýänler aýymly knopkada durýar steklachisiýetlem şolar ýaly knopkada durýar ýöne şu wagt -10 mäşhowa. Muň eýesi 2024-nji ýylda allyş maşiny. Häzir näçe geçeni görkezjek. Men soraýan, näme çalyşdyň? Şu wagtça näme etdiň maşyna? Näme minuslary bar? Näme jaly etip bilýän? Hiç zat diýär. Birinjiden maşyny hiç zat çalsamak, ýa-ni ýağda ýok damynda motor ýağda çalsamak, bolýa kolodkalaryny çalşdyňmy diýen, kolodkalaryny çalsamak diýär. Mundan ýöň edil Tesla Model 3 öňkü restylingda 2022 modeli bardy. Şuňa ýesinler, onda gideta 70.000 kilometr töwrak geçdi. Onu da soradym, näme zat çalşdyň şu maşynda diýsem, ýekide çalşandym diýdi. O da hada boýuna, öňkü hada boýuna bir zat çalşdym diýdi. Adi atmykşyny. Oňdan bahasy wopşum alanda $400 töwrak çykdy diýdi. O wagtam 2 ýylmy 3 ýyl sirpbörkleri başga hiç zadyny çalşmadym diýdi. Diňe emem kolodkasyny çalşmadym diýdi şonda. Köp kişi diýär aý gysda diýär maşyn sürýarlyk del, nädip sürjek sebäbi öz zaýawlanyny näçe 450 kilometr bu diýär gysda 200 kilometr zordan geçer diýilýär. Inni Moskwada şuň eýesi arkaýyn ştoby emme peçkasyny gyzdyryp zat edip maşyny minmäkem içini gyzgynjyk edip goýup zat edip şey dip sürümde diýär men arkaýyn 250-200 geçýän ýa. 250-200 ýerde men Moskwa çykýan, hemme işlemetýän özü Moskowska oblastda ýaşaýar. Daçasy bar, şu daçasynda da garajda zaryada goýýar. Pri этом diýär men ýa zaryady 100% ýetiremek, 80% etýän ýa. Öýde maşyny goýýan 80% etýär. Bolly ýerden sürüp gaýtýan. Bolçaýça mene şu maşynlary Aşgabatda sürmäne gaty udobny diýip iştaýt etýän. Näme üçin? Birinjiden hiç kil raskhody ýok şu maşynyň. Ýekiji raskhody o da top. Diňe zaryada goýmalysyny. Ýestesen planjaýyň bar bolsa, kateryň bar bolsa, alýan şuny öýüňde goýýan zaryatnygy aksam gelip çatýan 80% bolýar ertesi güne müntikýän. Kim Aşgabatda aýdan da maňa kim taksi etmeseler 300-350 kilometr geçýän adam barmy? Ýok. Inni bizimkiler diýär, bizde bular ýaly sowuk bolanok, ýöne bizde ıssy bolýar. Biz konditsioner işletýär. Tomosda tam 40 näçe gradus bolýar. Batareyleri gyzyp bilýär diýär. Gyzyp bilýär. Ýöne derediň. Gyzanna da dedinidi. Näçe geçer şular? Indi gödüňe türün şu maşynlar taksi bolup işleýär. Dubaýda da taksi bolup işleýänler bar. Daşa Moskwada taksi bolup işleýänler bar. Men pikirimçe daşa şol Tomosda ıssy bolanda da 50 kilometr ýylak beýdä bolýar. Onda da 80% zaryjat edip sürüňdi. Atak näme 300 kilometr şundan ýetdi. Polny zaryatda şu maşyna göni Aşgabatdan nara ýetip bolýar. Arkaýyn bir zaryatda ýetýän. Indi diňe Aşgabatyň içinde sürýän bolsaňyz, şuň batarey zaýlanýar diýerler. Ýöne batarey 5 ýylyň içinde 1%, 2% zaýlandylar. Bilemok şuň batareýini zaýlamak üçin näme zat etmeli? Mene düşünemek, ýöne şolar ýaly diýen adamlar bar. Men şu maşyna Aşgabat üçin iň gowy maşyndan biri diýen sebäbi ekonomiçni maşyn. Hem возможно funksiýalar bar. Panorama, kojunly salon, podogref, abduf, näme isteseň baş maşynda. Köp kişi diýär, bu maşyna internetde satylýar diýär, internet bolmasa diýär, asop işlemeýär diýär. Ýok.
internet-den gulýaly işleýär, prosta glaw nastroykalarny etýäňiz, naprimер, Husaydan alanyňyza nastroykalarny etýäňiz, bolly gulýaly sırp bilýäňiz, mesele ýok. Onlara kä wagtam prosta telefondan Wi-Fi razlaz etseňiz bolýar. Sırjak adam şu maşyny arkaýyn sürýär. Men üçin men şu Tesla Model 3-ü abzory aldym. Sebäbi bu zady nädip diýip bolýar, ýöne Tesla maşynyň Kitaýsky zborkasy gowulýar. Amerikan zborkadan Kitaýsky zborkasy gowulýar. Näme üçin nädip Hataýda gowsa giraat etýärler, bilemok, ýöne gowulýar. Sebäbi öň şu maşynyň eýesinde Tesla'ň Ýewropekasy bardy. Näme üçin ýöne Kitaý zborka geçdi? Sebäbi muny ikinji maşyn edip aldy we satman aldy bu maşyn aslında. Maşyny getirdi, görýär bolyn, komplektatsiýasy, opsiyon zborkasy Ýewropekadan gowy. Nädip bolar ýaly men bilemok. Togi şu maşyny getireniň bahasam şol, o maşyn satsa-da şo bir baha bolýar. Togi köne modeli satdy-da şoňa geçdi. Şu maşyny almazlyk üçin näme prичинаňyz bar? Kommentariýada ýazyn, gaýrat edin. Men o bilesim gelýär. Adamlary näme saklaýar? Şoby şular ýaly elektriçka maşyny almazlyk üçin. Birinji prичиналарň birini bilýän, Aşgabatda stansiýalar ýok diýersiňiz. Zaryada goýman ýöne. Sen şu maşyny alýan bolsaň, sen stansiýada zaryat etmeýän, sen plan jaýda ýaşamaly ýa-da kotejda şolar ýaly ýer jaýda ýaşamaly. Şoby aksam gelýän, zaryada goýdun, öde aksam alýa 80% etdi, ötçädi. Irden turdun ýön zaryatkyny aýyrdyň, gitdiň karaç gadjetlary, telefon, maşynlar. Bilýäňiz näme şular ýaly açary. Açary ýoklary, şuta goýýaňyz açary, bolly. Men kodyny ýazdym, kod aslında, şoby başga adam açary bolanda da men türk bilmedýäli, ondan soň korobka perdaç şeýle perküçäd etdim. Onu gadawasyň ýöredim. Indi birinji öwrenşmeýän zatlaryň biri näş knopka. Bana kyn. Bilemok, пока что öwrenşmek kyn. Ýene bir zatlary, paworotniklary тоже ne. Gon kamera çykýar. Aynaňa sagna kamera bar, şonu görkezýärdiňi. Çepem şolar ýalyk, ikisinde de şeýle. Näder feredin men size näle gitýänini görkezýän. Edil nollana galamdok, ýöne basýasary isanaň. Ne, 1, 2, 3 gitdik. Короче, basýan tam garada çykyp diýen basamda. Görýäňizmi, hemme maşynlary, hemme zatlary, hemem daja näçeden limit duranlygyna çenli görkezýär. 100-den gitip bolýar, bizde plus 20, 19. 119-a çenli gitip bilýär. Ne, görýäňiz, gurzawik çykyp barýar, gurzawy görkezýär. Peçkasyny näme nastroyk etmeli? Ne, şutaýdak şunu basýaňyz, bula gradusy, näçe gradus etjäň? Podograf sиденья, podograf rul. Berde sesin mundan gatyltyp beseltip bolýar. Şutaýdakydan diňe aýna üfler ýaly, ýa diňe aýagy üfler ýaly gatjak bolsaňyz, ýöne şoňa basýaňyz we çykýar. Bula hafta goýsaň hafta bolýar. Ýokaryk gapdala we ýokaryk ýüzüňe aşak. Soň şutaýda galan zatlara men şeýit nastroyka edip bolýar. Şutaýdan üfläp dur, bunu nastroyka etýän, bärisini nastroyka edip bilýän. Ýa-da atjelny edilýän, ýa-da bärde, ýa-da şu wagt öçük dur. Erden maşynyň ýene bir owzady bar. Näme zatdan görkezýär? Näseredin toruna basýan näde? Unutdum. Näseredin näseýle geldim. Men ýyzme urujak bolýan, ýyza ýerjek bolýan, şeýitdim. Toruna bastym. Ruly eýläge gurdum. Ýyza gitdi, ýyza geçirdi. Näme perdaçany. Näýse etmek gerek gal o maňa bilemok. Başga näme etmeli maşyn üçin? Ýöne näse torumda basýan, toğuçaýça beýlek rol aýlaýan, özde geçe. Maňa geçirmek gerek gel. O parkovka goýjak bolsaň, ýöne şeýit basýan parkovka durýar. Videoda Tesla'ň avtopilotyny test etdim. Ýöne şo fail kompýutere geçennemi ýa telefondan näýlek bolanyny bilemok. Ýöne şo video pozulupdyr. Men size iň glawny görkezesim gelýän zady görkezip bilemok. Ýöne şol videodan bir 20 sekundlyk töwerek atrywak tapdym birini uradan men. Onu mäder görkezýän size. Endi reska rul elim alýan. Ýöne meseredin. Reska alsadyr. To yüzlük näme çykdyk da ýolumy kada çykdyk. Ben razgon alýas maşyny ýygy bilen gidip
öz perestroyt etdi. Gitti 60'dan tormuza basya. Çepesi şey boşluk bilen. Men özümem bassam geçeceğim mesela perestroyt etdi basyan öz geçeceğim. Korotga avtopilot hakda Tesla'nın aytyp bereýin näme plus wa näme minus wa. Tesla avtopiloty lidarsyz işleýär, diňe öz kameralary boýunça işleýär. Avtopilotyny gaty haladım, ipikir etken lidar bolsa nähili işlerdi. Sebäbi okrujaýşy temme zatlaryny analiz etýär, liniýalary analiz etýär, ýa-ni liniýa aşagda razmetka zat barmy ýokmy? Şoňa gowy feretde ikinciden hem daja şo razmetka ýok bolsa-da orientirować etip bilýär, ýa-ni zatlaryna feredip ýol barmy, maşin barmy, ol bul strechkadan gidenok mühim zatlary analiz etip bilýär. Sebäbi Tesla'nın avtopiloty iň optny avtopilotlaryň biri diýip iştaýt etýän mene sebäbi birinji avtopilot çykaran Tesla. Tesla'nın optiken hemme maşinlarynyň ýanky videolaryny, datlaryny analiz edip bazasyny iskusny intellektini abuçaýt etýär. Şoň üçin hem şu wagtky men gören avtopilotlaryň arasyny iň gowy işleýän avtopilot Tesla'da diýip bilýän. Tesla'nın avtopilot näle işleýär? Rulla sağ knopkasyny kirek basýan bolyn, bol özü gitdiýär marşrut gurmak etmek gerekkä ýöne. Güni gitdiýär soňundan hem meselem sağa çepe öwriljek bolsaň ýöne powerotny ýakýan öwrilýär ýa-da perestrayvatsa etdiýjek bolsaň onuň düşünýär. Şol iki zady razliçaýt etip bilýär. Indi Russiýada avtopilot Tesla'nın ofitsialny işlerini ýöne ortalar wyhad tapypdyrlar, bilemok programistler ýüşüpdyrlar. Google kartadan adajak, Yandex'ten adajak, ondan mundan şey ýüşürip bir da ýasaýarlar, bir öz kartalaryny ýasaýarlar we Tesla'nın avtopiloty şo karta göre işleýär. O kartaň adyna men bilemok, ýöne berde goýup berýärler, köp servislerde bar. Ýemne avtopiloty işletýärler we abyşny Tesla'nın avtopilotyny işlediňde ýolda gitip barýarkan rulyny elinde saklamaly. Sebäbi eliňi ruldan ayırsan, bolly rul tut diýip goýýar Tesla. Berde daja şonam aýyrypdyrlar. Rul tut diýen ok arkan gidip bilýän ýöne samy glawny zat ýoluňa seretmeli. Sebäbi her hilek zat bolup bilýär, men gördüm, men süremde de daja aşypkalar bar Tesla. Hemen Tesla'nın avtopiloty başga maşinalaryň avtopilotyna çüti meňden. Nu özü aýratyn şeýle optyndyg bildirýär, özüni uwerin alyp barýar ýolda, gaza basyş hidaýatçy uwerin prям. Içinde otýursyň etýän zatlaryny prям ondan ýaňşoň etjegine. Men maşyny haladım, howo, bul näme maşynyň konkurendi diýip bilýän, BMW Troykan konkurendi, Mercedes CH-kan konkurendi. Ýöne komplektasiýasyny, конечно же, olaň uwerinde däl. Tesla öz teknologiýasy boýunça alyp çykýar. Maşyny ütgüç, wow, zat ýok. Hemme zat minimalist içine edilen kojunly salon, bazawy gerekli zatlar hemmesi bar. Ýöne prям premium maşin däl ol. Iň glawny pluslarynyň biri maşyny alýaňyz, maşyny awariýa düşen Tesla almak hiç hem sowet beremok, sebäbi o maşyny näme bolanlygy belli däl. Tesla'nın iň glawny gymmat zady batareýa. Şoň üçin maşyna alanyňyzda bilýän adamyňyzdan alýaňyz ýa-da şoňa uwerin bolup alýaňyz ýa-da täze alýaňyz. Batareýa özüňiz normal etip sürseňiz 500 000 kilometrden gowy geçmeli, daja milyona ýetýän diýenler hem bar ýöne plan edip bilemok. 500 000-den geçsegine onan ýanynam. Iň ekonomik etýän zadyňyz Tesla'da hiç kili rashodnik ýok. Meselem 2 ýyllap maşyn sürýäňiz aýda 75 000 kilometr geçdiňiz, maksimum çalşýan zadyňyz kalotka. Gözüňizde ýetirin 100 000 kilometrden kalotka çalşýan. Sebäbi siz o maşyny asoby tormoz basaňda, onu rekuperasiýa diýip bir zat da maşyn özü gitip barýarka, özü tarmojenni disk bilen berýärdi. Zaryad alýar. Şoň üçin hem elmidama diňesiz gaza basýaňyz, goýberýäňiz özü ýuwuşky durýar ujurly. Şoňa uğraşýaňyz başda kynrak, ýöne soňra uğraşyp gitýän, ýöne gowy plus sene toňam ekonomik etýän, hemem kalotkany ekonomik etýän. Şu maşynyň 75 000 kilometr geçen açyk wagt goýun, kalotkasy täzeje dusýar, ütgüç basylan ok tormuza. Abyşny benzin maşynlarda 100 000 kilometrde polnosyu kapitalny remont etýärler, boly 100-150 000-de edilýär şol. Boly başga maksimum etýän çykdyjyňyz şu maşyny zaryada goýýaňyz, onuň öýde goýýaňyz, napример, öz stansiýasy bar. Öýde goýýaňyz, şo stansiýadan zaryad alýar, 6 sagatda 100% bolýar. 0-dan 100%. Abyşny maşynlary 20 bilen 80% aralykda satmaýarlar. Şol sebäbi batareýa az degradasiýa etdirýär. Indi maşynyň minusyny aýtyp bereýin. Ol maşyny siz balkona ýa-da daşogda, daş ýerlere gitip bilmeýäňiz. Sebäbi zapas hod ýetenok 500 km diýär, ýöne faktiski 350 km töwrek geçýär. Hemme zadyny kondisioner zat gowy işletseňiz 300 km geçýär. Точно geçýär 300-de. Ýöne, napример, mara gidip bilýäňiz, hemen bir plus zady aýdaýyn 3 fazyl tokdan zaryad alyp bilýär, abyçny rozetkadan 220-den hem zaryad alyp bilýär, ýöne özüniň perhodnigy bar, şo perhodnigyny dakýaňyz bol zaryad alýar. 6 sagatda ýa-ni gaýtşyny alyp primерно 100% bolýar. Şoň üçin abyçny elektriçka alýanlar öýlerine stansiýa goýýarlar, agşam maşyna ekip goýýarlar zaryada.
we ýerden turup ýöne sürüp gitýärler. Amerikada zatda azajyk başgaça işleýär. Olarda çalyk zaryadnik bar, ol 20 minutda 20%dan 80% etýär. Primärne men bilýän informasiýam. Ýöne çalyk zaryadyň minusy bar. Çalyk zaryad berseň batareýaň zaýalýan. Şoň üçin lучше всего agşam öýüňe gelin zaryady dıkdyň, и всё ýatdyň. Настройкада даже управлять etip bolýar. Meselem zaryad alandan 80% bolandan soň öçür diýip bilýän, öde ötçü agşam. Men siz üçin starat etdim. Näme pikiriňiz bar şu maşyn hakda Aşgabatda sürüp bolarmy, bolmazmy? Näme üçin almazdyňyz şu maşyny Aşgabat üçin? Näme pikirlendirýär? Şu zatlar kommentariýada ýazyň, podpisat edin. Täze Katerbich elektriçka maşynlar interes näme? Men Aşgabatda şu maşyndan köpülen isleýän. Kommentariýa ýazyň, podpisat edin. Inni Twitter'da görüşýänçek.